Salam, hormatly watandaşlar. Mene bir näçe günler ekrana çykamak, şoň üçin men sizden ötünç soraýan. Oňam ýeke sebäbi men Lukmanlymy aýtmagyna görä men biraz saglygyma seretmeli bolup durum. Sebäp şu geçen ýa şu 1 ýylyň dowamyndan, geçen ýylyň oktyýarynyň şu ýylyň oktyýaryna şelli men ýylyk 9 kilo semirepdir adamlar. Nämeden bolup çykdy? Oň sebäbi ýeke şo giýje güni şu telefonna, kompýuterda ol siziň ýüzlerçe ýazan hatlaryňyza her gün telefonlaryňyza jogap berip şol giýje güni şu stoluň başyna oturup hiç ýyl hereketsiz onu nerwim bar, gatlaryny ýurtdan gelýän agyr habarlaram bar. Adamlaň aýdyp berýän görüňler bar bilem, şol stres situasiýada adam oturan ýerine näme ýip içýänden bilen öz agzyna ýelgedi bilen hakda ýylýan şo bolmaçymy. Şoň netijesinde 9 kilo semiren eken. Doktorlar aýtdy, bu gidişine gitsesen saglyň ýeter, günü içdigiçe. Şoň üçin olaň diýenäken asla şuma çykyş etme, hem bokurdogyny saklarsyň, biraz bejerdersiň, hem de saglygyňa umumy dikkat edersiň, hem sport bilen meşgullanýar. Bolýa sport olganda 4-5 kilometr ýöremek men üçin ozulum hiç däl 10 kilometr ýolap beren adam üçin ýöne. Biraz şuma şoň üçin bokurdogdy normal getirmek üçin biraz çykyşlarny seýrekletmeli boldum. Şoň üçin men sizden ötünç soraýan watandaşlar, ol beýle diýdigim çykyş etjek geldiğim däl, ýöne biraz seýrekletmeli bolsa öwrenşipsiň her gün ekranda görmäni bu. Ýöne şular ýarrak ýagdaý bolupdyr. Olar bir ikinciden size seretmäge, gözlemäge, üns bermäge başlady. Ine tüweleme bir topar kanallar açyldy. Ýaşlaryň hereketi bar, halkyň hereketi bar, ýene de bar, hökümetiň tarapdarlary bar, oň garşydaşlary bar. Ine doşuna informasiýa Türkmenistan barady, Türkmen durmuşy barady. Kim näme islese seredi berler. Yani men ol kize aýdyşym ýaly esasy zat men şu kanal açmagymyň maksady halkyň içinden adamlaryň özüni ekrana çykarmak. Adamlar öz sözüni aýdyp bilmegi, öz dünýä garaýşyny aýdyp bilmegi we zamanasyna görä täze liderleriň orta çykmagy. Lider diýip aýdýanlar olaň sözüni öňde barjy adamlaryň öňe çykmagy, aktivistleriň öňe çykmagy hökmen zerurdy. Ine şol işler üçin, ine şu kanal açylyşy, taýda edilýän wagt nasihatdan esasy zat, şoň aslyna ýatan zat halkyň gözüni açyp şu ykbalyny adamlaryň özleriniň çözmeligini açyp görkezmekçidir. Ine şolam Hudaýa şükür bolupdyr, adamlar günme-günden düşünip başladylar, düşünje tartýar. Watany diňe öz elimiz bilen düzeltmesek, gapdalyň biri gelip bize kömek edip, bizim yerimize şol döwleti düzeltjek adamam ýok, hökümetem ýok, döwletem ýok, güýjem ýok. Şoň üçin biz özümiz etmeli, hemme zat. Ine bir. Ikinciden şol aýdylýan zat, ine adamlaryň hemmeden göreşden eli sowady, soňky döwür eýli boldy, beýle boldy, adamlar dagynyk boldy, kimi dinlejeklerini bilenä, kimi gulak asjagyny bilenä. Watandaşlar, hormatly illäşler. Men size her gepleşigimde diýen ýalydyk gelýän. Bir ýola düşen adam, ýa düşjek adam, adalet üçin, halk üçin, watan üçin, toprak üçin ýola düşjek adam ilkinji nowbatda ol özüne ynanmaly. Öz etjek işine ynanmaly. Berk ynanly bolmaly. Şeňme? Şol ynam bolondan soňra edil özüň ýaly ynamdar adamy özüňe ýollaş tutmaly ýa ýollaş tatmaly. Eýem iki adam bolanyňdan soň, diýmek iş ýörejek görünip dursa, eýem maslahatlaşmaga, pikir alışmaga, dünýä garaýşyňy paýlaşmaga özüňiz ýaly ynamdar adam mardaýyna aýna seredip görleşen ýaly. Aýdýarlar, dost dostuň aýnasydyr diýip. Ine şol hakyky dostlar gerek, goşadyrnak için näki däl,
gelip çay çöreğini yiyip soňundan türk diýen kıyın günüňde gapyňdan gelmeýän adamdan görüňe dema. Ben hakyky dostlaryň görüňe diýen. Hakyky boýdaşlaryň görüňe diýen, hakyky watandaşlaryň görüňe diýen. Ine şol real adam her biriňiz özüňize tapyp bilseňiz, onda hiç biri problem ýok. Pikirinizi paýlaşmagy, aýtmagy etmek. Şol tapylýança ýa özüňizde aýratyn pikir bar bolsa, halka diýjek, aýtjak zatyňyz bar. Ine kanal. Ugradym. Medeniyetli dil bilen düşünürüm, görýän zadyňyzy ýa bilýän zadyňyzy ýa etmeli işiňizi ýa halk bolup bilelikde etmeli işimizi. Hana goýulýar berdi. Hudaýa şükür hana 350 çıkış var bir ýylyň dowamynda. Bu gatullykan zat watandaşlyk. Täp 90-njy ýyllardan ta şol Niyaz ölýänçe 2006-njy ýylyň aýagyna çelli çıkış edýän adamlaryň sanyny bir eliň barmagy. Şonuň känäli. Inne seredin. Demek halkda watan barady, gelecek barady, öz ykballary barady. Pikirler gün-günden köpelip dur, alladasam köpelip dur, şo gurrunlaryň, şo pikirleriň beýleki adamlar bilen paýlaşmagy wajyp hasap edýärler adamlar. Şol hem dogry. Demek siz şumal öz pikiriňizi şu taýdan aýtsaňyz ýa duşan ýeriňizde, ýoldaşlaryňyza aýtsaňyz, ýene meýerine aýtsaňyz, demek olaryň gulagyna bir zatlar galjak. Oý bu olar çykyş etmesin. Ýöne siziň aýdan sözüňiz olaryň gulagyna dur, ýüregine dur, adam bişişmeli-de. Ondan soň bir netije gelmeli. Maňa kän adam ýadyr, ýajan edilmeýär diýär, ýa gurulşamyz aýdyr. Almyrada biz şu ýurdun daşyna çykdyk, şunça ýyl işläp ber, bilmändir, bir ukuda geden ýaly. O soňra ene siz dinläp başladyk, soň şu çykyş edýän adamlary dinledik. Indi dünýämiz üýtgaýdy, dünýä garaýşymyz üýtgaýdy, watany düşünýär, eger biz etmesek hiç kim etjek gel, çağıjyklamada durmuş ýok, gelecek ýok, akdyklamada da döwlet hem aljak gelip, indi adamlaryň öýleri maňaýdy. 100.000 şükür. Şolar ýa pikirlenip bilýän adamlaryň barlygyny. Demek bizde ullukan umyt bar, gelejegimiz halkyň elinde boljagyny. Ol diktatorun her bir diýenine gulak asyp biz maýmynnala oňuňda tansoýna oturar ýa. Biz insan, biziň öz dünýä garaýşymyz bar, öz durmuşy gelejegimizi görüşimiz bar. Gaýrymyz bar, aladalymyz bar, maksadymyz bar. Şu zatlaryň hemmejigi berjaý bolmagy üçin bize şu hökümetiň iş başyndan gitmegini we halkyň özüne göre hökümeti parlamenti saýlap almagy gerek. Onun üçin urukdan düşmek gerek gel. Kime ynanjagymyz bilemde. Özüňize ynanyň, şonda siz hemme zat düşünükli bol. Gatygoýda. Oý bolsun, o taýdan, bu taýdan türlü pikirlik bolsun, seredin özüňizi. Kim näme diýýär? Haýsy size göwnüňize has ýakyn bolupdyr, ýa siziň edýän maksadyňyzy. Ene şo pikirler bilen hem ýaşap berin, ýöne öz pikiriňizi ilk başdan özüňizi bir ynamly alyp barmak üçin öz edýän işiňize ynam gerek watandaşlar. Biri etsin, men gatdalla duraýyn, ýa şonuň edýän bilen bolup bereýin diýenler, şonuň etjek bolýan zadyny men näme goşup bilýän, ýa şonuň ýalňyş zadyny biz näde düzedip biler. Ine bu başga mesele. Şu noktaý nazardan pikirlenseňiz ýa pikir aýtsaňyz, onda jemgyýetiň özü düzedýär, şu bar bolan kemçilikleri ýa düşünmezlikleri, şeýle bir kanunçylyklary. Biz bir gaty agyr jemgyýetde we agyr durmuşda ýaşap otyr watandaşlar. Şu mahal para almak, para vermek Türkmenistanyň eýýän däp boldy, düzgün boldy. Hiç kim utanana para alman ýa para vermen. Aýdýana şol sadykdan başlap ta universitete çelli, ine hemme kişi diňe para bilen ýaşaýar. Şol sistemada işleyen adamlar para peşkeşten çıkıp bilen aklar. Ya bermeli ya almalı. Yoksa mı hana görüp otursun alallanım günün ayın 9'una Türkmenistan'ın şol vatan satan programmasını ministerliklerde en yukarı vazifelerde ilim sistemasını işlep oturan ya işleyen adamlar müzür göz yaş döküp bolup duruşunu gördünüz ya. Onu son bir pikir edip görün. Şular real adamlar. Millete ilim ve bilim bermeli bolsa, olun naincar görünüşü bilen, olur halkın şagasına näme ilim berip biljek. Hemmesen para hor.
Şu alan paralarynam ýok görük ýene de şol köşe ura diýerler. O laqqyllap gürlen bolla gurban gul. On aýarlygına esasy para hor. Hemme şol ýokary okuw jaýlaryny kontrolda saklap oturan şoň aýarlygyny maňa gelýän habary göre şeýle şol. Hemme paralar şoň eline barıp düşýär. Diýmek ýa parasyny wagtyna bermändir olur. Ya da olur ayrıp başka bir yerim getirmeli, oradan para almalı, sanşettirip işletmeli. Ya da üçüncü yanda halk oyanıp başladı, kritik edip başladı, halkara kuramaları yetti bir ucu. Şonun için yine ben şu korrupsiyanın göreşiyen diyen bahanası bilen yine ödünü para getirip oturan adamlara 10 yıl, 12 yıl kâsını onun näşirine türmeye bas. Bu oyun 30 yıllap qaytalan günü her yıl qaytalan oturan oyun vatandaşlar. O tayda üýtgeşik zat ýok. Ene? Şoňa da adamla boyun bolup barýarlar. Şol wezipeleri. Bir ýyl ýaşaýyn, bir ýyl iýeýin, içeýin, bir ýyl hiç bolman halkyň depesini şänikde göň, ýöne şo durmuş maňa gerek diýip öldürip ylgap barýarlar, ýa arazylyk berýärler şoňa. Innem ömrüň ahyryna çeldi owadan nepede ene sokoy paýokda turmaly bana. Seredin. Emma şo zatlar bilen arazy bolmadyk halk, şu zatlar haram iýmek islemeýän halk, ýa haram çörek bilen çagylaryny eklemejek bolýan halk, öz hakykyny ýurdun içinde gorap bilmesede, şo haram iýmejek bolup, çagylaryny halal eklenip ýurdun daşyna çykyp ene başga milletlerin öýlerini ýa işine hyzmat edip berýär. Ine şolar hemmesi halal honady. Men şu ýurdun daşyna çykyp işläp beren adamlary halal hony pasap edýär. Şäňmi? Olar şu hökümetin haram susagyndan iýmejek bolup çykyp gaýdan adamlar. Bulan içinde 2-3 diplomlasam bar. Sebäp ol alan almany bilmeni, tejribesini şol diktator we onuň haram tohumyna sarp edesi gelene. Bu bir psikologik faktor, doğru düşünün. Olaram keypine çykyp gaýdana şu bilimli ilmli adamlarym ýurdun içinde. Şu harama goşulmajak bolup, özün garada çetde halallıkda we arasalykda saklamak üçin gaýdana adamlar diýip kabul edýän hemmesini. Bir kim tarapy adamlar şu ýurdun içinde öz hakykyny goramakdan ýüzlenirdiler, gorkdylar, nämetdiler, ozal üç nesil bäri ýere sokulyp gelýär ol diktator tarapyndan halk. Neticesi şol. Onun üçün ol daşyndan çykýarlar bar, görýäňmi? Özüňiz ýazýaňyzda ene biz bir agdy berdik, ýaňa öwrenlik beýrek doganym diýmäni hogu. 5 vilayet, 5 dogan bir millet diýmäni öwrenlik. Ol hakykatdan hem şeýle. Muny görüp hökümet gorkdy. Ene bir halk eýäp ayağa galyp başlady diýip. Bugün birleşen bolsa erti ýykjagyny görüp durdy, ýa ýykyljagyny öýde görüp dur hökümet halkyň ýykjagyny. Ne? Olaram ýaşamak üçin bir zatlar etmeli-de. Özüni goramak üçin öz janyny nämetdiler olar. Täze saýla uglan etdiler. Ýa halka diýdir bolýa, bize gyra çekillik gel özüňiz dolandyryň diýip. Ýok. Olaň baradany şu halkyň arasyna agdalylyk salmaly. Sallylarym. Görüp oturdyň men adamlaryň madyny tutmaýyn, hereketleňem, partiýalaryň hany etdiler. Indi ikinji etapy näme? Agdalylyk sallylar. Halk indi hersi bir ýaňa seredipdi, näçegini bilmeýär. Indi gelin şey diýelim, howa kime seretjegimiz bilemzak, kime dinlejegimiz bilemzak diýip halkyň arasyna dowul salaýlyň. Şonda halk ýene de öňkü ýalda gap hersi 5 vilayet, 5 tam tawuk ketek misalyny getirin, hersi öz tawuk ketegine girer, ýene de öňkü ýaly biz näme diýsek şoňa gaýyl bolup oturur diýen niýet bilen edilýän oyun beý. Vatandaşlar, dogry düşünün. Biz informasiyon görüşü, uruşu birinci tapkırını yendik. Hökümet yenildi. Bize cevap berere ýagdaý ýok. Ene şol hökümet tarapynyň biri çykyp, ene şu döwlet meselesini, ýurt meselesini, halk meselesini, ene siz bilen biz narazy, siz bilen biz ene gepleşip geçirjek diýip biri çykdy, men arazy. Isle şol Reşit Meretov bolsun, isle Gurban Gulyň özü bolsun, ýene meclisiň başlygy bolsun, baş prokurory bolsun, mehemen başlygy bolsun, men şol bilen görüşmäge taýýar. Islenlik ekrany, islenlik formatda. Islenlik dünýä guramasynyň öňünde gerek bolsa. Ýöne olarda o gaýrat ýokda, vatandaşlar. Olar şo pul berip ona
pul berip muňa ya birini gorkuzyp, birini ürküzip, ýygyňda galarlar hany ýesir saklap, sen şolary şeýdi, sen şu zatlary ýaz, şuňa töhmet at, muny eýt, muny beýt. Ine şeýdip, ine bir şol adamlaryň ýalan nickname bilen çykaryp, ine oňa muňa hemmejiginiň arasyny çöp atýarlar, ya pohat ýarlar. Meni meselem saparaga bilen söwüşdirjek bolan, saparaga men garşyma goýjaklar, onu on garşyna goýjak, maňa ýazýarlar, ol plan partiýa eýdidi, plan hereket beýdidi, plan adam oldydy. Men bu zatlaryň hiçbirine üns beremem. Sebäp bilýär, biriň aňyrsyna hökümetiň oýuny ýatyr. Şol agzalyan adamlar, maňa näme diýenem bolsa, ýa diýenem bolsa, wagty gelir biz ýurda bararsa, hana 3 aýlap Türkmenistanyň telewizionyny, şu malsiz bilen gürleşip oturşum ýaly, şo taýda biz günne gürleşip bilýär. Özüm hem ola bilenem, ýekelikde de bilelikde de, ýöne ýurduň içinde deýliňden, ýurduň daşynda ol şeň ölmedik aýyň hamyny paýlaşyp oturmak akyllylygyň alamaty däl, mençine, absolut. Ine şon üçin oýnalýan oýun, watandaşlar oturun, oýlanyň, özüňize netije çykaryň. Näme üçin şey diýär? Ay bize kime dinlejegimiz bilemzat, kime näme diýjegimiz bilemez. Ay özüňiz dinleň. Men size elmeden diýip gelýär. Özüňize ynanyň ilkinji nowatda. Şu özüňize ynanaňyzdan soň ýene de bir şu zatlary den dogan ýal paýlaşma bir adam tapsaňyz ýanyňyza, eýem size 100% ýeňil bar. Işki kalbyňyz üçin, dünýäňiz üçin, dünýä garaşyňyz üçin. Diýmek iki bolup eýem birikdirip başlaýan daş töwreňizdeäki adamlary we pikirleri özüňize göre. Benim şonu da otur saparağı bilen halka maslahat berýär, öňe çykan adamlary birikdirmekçi, ýaşlar bir ýere jemlemekçi, şolary öne hökümeti bermekçi, goý parlamente gelseler adamlary hemmäňi de aýdyp otur, konstitusiýany öwreniň, okan, bilin, ýurda baryp okamak gerek. Şu taýda öwrenip ýurda taýýarlykly baryn diýen. Her birimiz bilin, watandaşlar, ýurda taýýarlykly barmaly. Ondan bärde hiç tat ýok. Biz barpyna şumal bardyk da ene urwan öldü gitdi öldü näme boldy tapawdy ýok. Häkimet çalışdy. Siz näme täzeden nolan başlajak mutaýda demokratiýan. Döwleti dolandyrman näme otaýda täzeden mekdep açmaly watandaşlar. Ine durmuşyň mekdebi şu taýda. Yerli ýerden alynda teredin nirde näme informasiýa bar, nirde näme makaly bar, kim näme diýe özleşdiriň öz kelläňizde we kalbyňyzda. Haýsy size ynamdar bolsa, haýsy size goloý bolsa, haýsy pikir bilen alalaşýan bolsaňyz, ine şo pikiriň uğruna gerekli atlaryňyz özüňizçe goşuňda halka düşündiriň, birek aýdyň, çykyş ediň. Baş üstüne döwlet sizinki, gelecek sizinki, ýaşlar. Gaty gowy çykyş edýän adamlaryň sany köpelse, sebäp siz dinleýän adamlar hem günne köpelip gidip barýar. Şoň üçin siziň her biriňiz sözüňiz wajyp. Şu halkyň peýdasyny, watanyň peýdasyny, döwletiň peýdasyny näme aýdylýan bolsa, şol diktaturany ýa diktator näme adalatly kritika edilýän bolsa, diýmek şol biziň gelejegimiziň peýdasyny, siziň çağılygyňyzyň, aktyklaryňyzyň gelejeginiň peýdasyny watandaşlar. Şoňa dogry düşünin. Şol işleri biz halk bolup etmeli. Men şon üçin aýdýan, ýurduň daşyny bize partiýada gerek gel, başga bir häkimede dalaş edip, biz bilen bolsaňyz bolýa, olar bilen bolmaň diýip halky bölýän bize hiç bir gurama gerek däl diýip aýdýanym şol. Biz halk bolup hereket etmeli. 5 welayet, 5 dogan bir millet bolup bir günne kalkyp bir günne içini ýurdu düzeltmeli diýen. Ideýany pikiri size aýdyp düşünürk gelýän bir ýyl bäri. Başgaça bolup bilmez, biljegem de. Diňe köşk agdarylşy bolaýmasa, başgaça bolup biljek. Köşk agdarylşy boljakka, görüp durmaz öňüne ýazylyp ýatan ministrler. Haýsy bir olar gurban olar garşy çykjak watandaşlar, han aýdyn. Kim bar? Belki siz bilýänsiz, men dinleýän. Aýdyn. Şo görüp oturan, deme gelip gidip oturan jansızlyň içinde, hey barmy watan üçin alada etjek, ýa halk üçin, ýa edip oturan. Ine özlere ogurlyk edýärler, ertibem oňa paýly ertip berýärler de öz paýyny. Soňra tutulanlar da hana bolup naýynjar aglap duruşlaryny seret.
Feridin olan bolup otursun. İdinne galan çağılar, aktıkları, maskaralar ne yüzü bilen halka görünecek sol adamın. Özlerim erkek kişi, lägerişip bägiri otylar hana. Men günah etdim dip. Günah etmejek ozal ne dedin sen? Diýenak men eden günah işim üçin men cezalanırım dip aýdana. Hawa bilmändirin ne maşgalamyň diye yüzün yere salypdyr. Sen maşgalaň yüzün yere salaňa sen halky döwleti ýeriň teýine sokduňa. Hemmäňiz bilelikdi. Çağırır ılımsız bilimsiz goýduňyz paraň esasyny. Bular diýri ýaksaňam az dogry diýär paragy. Ýöne sistema şol. Häzir şu boşlugy ýene de geldi bir süri. Şoňlaryň ornuny oturjak. Bir ýyl oturup bularym gider. Pikir berin. Ol minister MVD Çaqypyň gelenine ýa bir ýyl bir aý, bir ýyl 2 aý bar. Geçen ýyl güýdüne geldi. Ol Mülük aýrylany. Ine oňa da ýam ýagly käş berdi. Häzir Mülük şu kamerada ýa öler ýa ölmez ýa öldürürler. Onuň soň ornuny akdyp Çaqyp oturdurlar. Çaqypyň ornuny şu mal Çaqypyň kaptanyny ornmasary bolup oturan onu goýarlar. Bir ýeme bar da Kızlarbatda men gören zadım. Şu mal söýlen meýdança bardy. Iskata boyuna diýerlerdi. Şu maly getirýärler bar. Şu bir ujundan şu goýullar salyp oty. Çeňe gasyp damagyny çaýdýar. Şu gidip oty. Çeňe gasyp damagyny çaýdýar. O pahyrla gaçaýyn diýenak. Ürköýnem diýenak hemmesi şu gaýry bolup şeýdir. Bu ýüzüne aşaktap. Şu Gurban Gulyň öňüne duran ministrler ýaly. Ine şo gözüme geldi. Bular 30 ýyllap damagyny çalyp oty. İksan diktator. O yüzlerce der, müňlerçe iň ýokary wezipeli adamlary bular şu ekzekutiýadan geçirip, şu türmelerden geçirip ählisini ýok etdiler. Ha? Biz nähil millet şu zatlar görüp oturdy. Ýene de baryp şu haram ahyrdan bir ýylam bolsa çöregime haýyr razy. El çapyp gidýär. Söz beren bolýarlar oňa. Hyzmat eder, näme planym tawul, anam edenler üçin. Näme şuň gypyzylan ministrler ýa beýlekler şo sözi bermediler bir ýyl mundan ozan. Yalan. Bulan kasamam yalan, bulan sözüm yalan, Kur'an döwletem yalan, hökümetem yalan. Bular diňe halkyň gözüne çöp atyp ogurlyklaryny dowam etdirjek. Hökmüne walygyny dowam etdirjek. Başga hiç zat ýok watandaşlar. Şonuň üçin biz häzirki döwürde görürlü hökmüni öňümizde durar ene şular. Misal, diýirim misal. Müňňede gaýdyldy. Müňňede her ýylda ýüzgede gaýtalap aýdýar. Ministrlerine de, ýokary wezipelerine de, egni pagollara da hemmäňiziň ornuňyz owadan depe. Diktaturan bir erbet tarapy olar şu biriniň eli bilen jenaýat edýärler, halky urýarlar, ýenjeýärler, öldürýärler. Ondan şol jenaýat etdiren adamlary bar. Türme sakçysy bolsun, şondan naşlatda ýokçy. Olary şaýat hökmüne soň olar gerek gel. Ya iş eden adam hökmüne. Olary ýere sokýar soňra. Ondan görýän, beýa onu öldürdi ýa ýok etdi. Soň hökümet gelip meni ýoşuk bilen ýok etdi ýa bollugy tordy. Kimiň nämeden hiç kim bilenap. Ine olar halk bilen şol oýnady botylar. O samsyklarym, ýol başy diýerlerim, ýa bäşin wezipe, ýa baýlygy gowulaşanlarym, ay kime bolsa şoňa bolsun bize hazat diýmez diýen niýet bilen wezipesini notylar. Titreşip otylar ählisi. Ana olgun aýtdy o watandaşyny çykyş edeni. Şo ýörete şol burgut diýen ýeme var, padrazdylyny ýanky harbogullyk, ýörete golluk emen Gurban Gulyň gapdan. Şolar ministrleri it diýen jenýal edip ýenjeýärler diýen. Ondan olar iki satanyň arasyna salam berdi. Näme üçin şo wezipe barýar? Sen şoň gitmedi, beýle namysyň bolsa ýüparla öýdüň asla öldürän şo wezipe gidendin. Halkyň garşysyna, döwletiň garşysyna, milletiň garşysyna gidendin. Ýok, onu etme gaýraty çatana. Emma soň ogurlygyna tutulup halkyň öňüne çykyp bütün Türkmenistanyň öňüne aglanjyrap bolup duruşlaryny seredin. Ondan şol adamlarda insap bolup biljekmi? Ha? Ol adamlarda mertebe bolup biljekmi? Ýok. Şoň üçin ine hemmämize ine diýirim misal bolup duran zat ýurduň içinde. Watandaşlar, şu zatlar gaýtalamaly üçin biz arsalanmaly şu zatlardan. Kanun öňünde para berýänem, para alýanem ikisem deňdir.
para berýän bolmasa para alýan nerden döresin? Şu soraglary özüňiz jogap berin. Näme üçin para berip ýaşamaly? Näme üçin ilmiň, bilimiň, düşünjäň, gujurun, gaýratyň bilen wezipe barmalylar? Ya iş etmeliler, ya ýaşamalylar. Bir şu zatlaryň üstünde oturup oýlanyň. Gelin, emmi Gorbaçowyň aýdan bir sözi bar da perestroika döwründe her birimiz özümizden başlaýlyň diýär. Ya gulçulugy damjalap öz kalbymyzdan çykaralyň. Şol men şol pikirni dogry diýip hasap edýän. Sebäp biz gulçulugy kalbymyzdan çykarmasak biziň ede biljek işimiz ýok. Ondan biz näme üçin öz ykbalymyzy ol bir adama ynanmaly. Her bir adam öz ykbalynyň, öz durmuşynyň eýesi. Näme üçin bize Allah Taala akıl berdi, garak berdi, zıvan berdi, el berdi, ayak berdi. Şu zatlar ullanyp berdi. Biriniň agzyna garap seredip oturdup berene bir adam dogany kawrak ýaşaýat diýense ol enatasynyň emmi olun ömesine bağlı bolup durda beren kararyny ya olan berjek iýmitine ya durmuşyna. Yani adam olurlarından soň özü çözmeli bu meseleler hemmejin özüne gerek durmuşy, özü saýlap almaly durmuş ýol. Näme üçin biz şonu edemda? Näme üçin biriniň agzyna garap otýar? O enataňym diýeni etmek gerekdir. Men olan sözünden çykyn diýip aýdama. Yani enataň hani sen öz hak hukuky ýere sokdy, agzyna suwalan ýaly bolup otur diýip, ene şuguna düşdüg hemmem. Näçe gede gaýtdym men size. Men nesilimi şu güne düşüren biziň enatalymyz. Sizi şu gün Türkiýede şol sergezan bolup beren milleti şu güne düşüren meniň neslim. Menden duşlum. Özlerim hani ejir çekip otylar. Ýygyňyzda galan çağalary, çülpeleri seretçi. Ne ýere zatlar bar, ne içeri var. Keselçiligim ýene bir gapdaldy. Ine tragediýa nerede? Gelin oturum, oýlanyň. Ýemedi adamlar ýazyp durdy. Ýangadan täzeden şu beýrek dogan imany başlalyň, o öňkü ýolumyza gaýdyp geleliň diýe. Berekella şeýle pikir edýän bolsaňyz, men kella gollayan we gutlayan adamlar şeň diňe halk bolup bilelikde çykyp biler. Ol ýekelikde bir adamyň agdyna seredip ýa bir adamyň ýygyna düşüp mesele çözer ýaly däl. Ol orta asyryň düzgüni ol gylyçlaşyp guruşulýan döwür ýok. Mal akyl bilen gylyçlaşmaly olabilen. Ana biziň garşymyzda şu mal informasiýon uruş alyp barýar, süýji söz bilen. Aý berýärler süýji söz. Ene millet. Men har adam hökmüni, pawon götüren adam hökmüni men watanyma, halkyma beren kasamyň ýygyna dur. Deputat hökmüne halkyma beren sözleriň hemmejigini ýygyna dur. Berjaý edenimi etdim, edibilmedigimi etmek üçin işläp ýön şunça ýyllar. Ýöne haçanna öz hak hukukyny goramak üçin, watany goramak üçin pul teklip edileni men myrryhmatdan ýaşap watany bilen zady pul bilen goramaly. Ya öz hak hukukyny üçin pul talap etmeli. Ya halky watany goramak üçin biriniň minnet etmeli, biriniň pul soramaly. Nähil gurulmaly. Ýöne milletimiz şu düzgüni öwredilipdir da görýärmeli. Pul berjek diýseler şu tarapdan ýaly. Pul varmış diýse beýle. Aýho watandaşlar, bir oturumda oýlanyň. Watan diýilende bir gymmatlyk, ruhy gymmatlyk, onu hiç bir pul satyn alyp bolmaýar. Watana wepalyk, watany goramaklyk, watan üçin jan bermeklik gerek bolsa, gan nokmaklyk. Bu zatlar pula satylmaýar. Pul bilen ölçülmeýär diýjek bolýar. Bu gymmatlyklar. Bu has ýokarda, beýikde duran zatlar bu. Ondan nädip bu zatlary pula çalyşacak diýmek bilen şu pulu satylýan bolsa biriniň eline garaşay bolýar. Şeň manadan däl, garaşay bolýar. Islam wagty şaýa sen satyna diýerler. Ne men şonu aýdynym şu ullukça. Ýöne dowam etdiren şu ikinji gepleşigem ýazmagyma şundan soň mümkin sebäp 30 minutdan kän geçse telefon götürenler. Onu hazırlıkça sağ oturun, öýümüze sağlyk vatandaşlar.